Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrliğinin Mara vilayetinin polisiya müdürlüğünün wekil wazir Garagym etraplanan şäherlerine gurulan awtoulaklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklayş we hasabaş topanyň idara binalarynyň açylyş dawaralary şatlyk şowkuna wesenli. Bayramçylyk lawasyna wesenen döwre we binalaryň öňlerine ýaýganylan dawaralarda joşunyň çykyşlarda halkymyň bagtyar durmuşy, ýurdumyň sazlaşyk ösüşiniň üpjün edilmek uğruna edilýän tagallar öz beýany tapdy. Munyň özi ähmetli çärelerin guramaçylyk derejesine ören jogapkärçilikli çemelişilýäniň nowatdaky suwtnamasyna öwrli. Ýerine ýetirilen aýdymdyr suallarda berqara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwri, hormat prezident we arkadaly Gahrman Serdarynyň hem de Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň amala aşyrýan il wagtly tutumly işleri berenden wasp edildi. Dawratnaşylar ýurdumyň harby hem de hukuk goraýjy idaralarynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlarynyň binýadynyň berkidilmegi degişli gullyklaryň işiniň sağlaşky ýoly goýma uğruna döwlet derejesinde ýerli aladylýän üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaryny hem de Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tüýsürekden çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Dawararyň dowamyna has sapatyna guruluşçylara hormat prezidentimiň adyndan sowatlar goşuldy. Munyň özi ýurdumyzda ihlasly zähmetiň nusgasyny görkezip işleýän adamlaryň zähmetine ýokary baha berilýänini görkezdi. Guruluşçylar edilýän arady üçin Arkadaly Gahrman Serdaryny we Gahrman Arkadamy hoşalyk sözlerini aýtdylar. Dawararatnaşylar täze binalaryň içine aýlanyp gördüler. Belli şäherli ýerlerde awtoulaklara çeýniki gözegçiligi amala aşyrmak üçin ähli amatly şertler zerur mümkinçilikler öpjün edildi. Kompýuterleşdirilen enjamlaryň işi önlüjiligi olaryň üstülen amala aşyrýan çeýniki gözegçilik ýa-da zamanyň ýokary halkara görkezjilerine dogry laýyk gelýär. İçeri işler edaralarynyň işgärleri, dawratnaşylary döredilen mümkinçilikler çeýniki barlyk işine ornaşdyrylan tehnologiýalar, olaryň aýratynlyklary barada gurrun berip, binalaryň enjamlaşdyrylyşynyň halkara ülgünlerine dogry laýyk gelýänini aýtdylar. Polisiýanyň işgärleri netijeli işlemek uğruna döwlet derejesinde aladylýän üçin ýurdumyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlyna hem de Gahrman Arkadamy tüýsürekden hoşalyk bildirdiler we döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdaranyp, öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirme uğruna bilim başaranyny gaýgyrman işlejekdiklerini ananyrdylar.